Oh, gelsin. Ağam salamu aleyküm. Waalaikumsalam. Ağam sen öňden mer dastavşyk bolup işleýän. Stažyňam kän. Awa, Diliňem raboçy. Liboy diýen gyýdyňam tyrlap bilýän. ondan Bilýän bolsaň aýdypdyma gowurýança gyýdymma de. Şoňa gidip barana dastavkany. Şon bir gow jedip tyrlar ýarak bir. Gaýrat özüň kömegi aýdam. senin men ýal raboçy dilije bolasың ele ya. Olay ham. Sen onu men diýenmet körpü. Ne? Görýän şu jagasy. Şuň birini saňa berýän, birinem ödün dakynýan. Gyzyň ýanyna bararsyň ha. Men näme diýsem, şonuň gaýtalarsyň. Düşündiňmi? Bol galan zat maňanan. Bolla men saňanan ýa. Ağam geldim ben şu an. Geldim dip can ettim çıkkan idi. Bollar kyn ol, esas zat aljarama. Bolya. Salam gözel gyz. Gyzgyn tagamdan dastavkaňyz. Salam güzel gel. Salam. Kızın tamamdan dastakkan. Tagamlanmadan gyzgyndyr bolýyn. Men saňa bolan söýgüýüm onnanam gyzgyn. Tağımlanmadan mızgını olayım. Men sana olan sevgim. Ondan amazgın. Nemen söýgüsi, kimin söýgüsi? Ne gözüň galmy görüňok şula ödüllügi. Ne? Gözün lan mı? Görüňok şuna odanlığı. Mene odanlyk göremok. Bağışlagym görmändir. O näli görüňok? Ho bula ödüllü gözüň ýogam bolsa görmel. O sen o. O neyli görüňok? Bu odanlyğı. Gözün yoğun bolsa görmel. O sen o. Vay, şu edecek bağışla. Bola, bağışlam şu gedek geçir. Bolýa şu gedek bagyslaýan ýöne indikede gaýtalanmasyn düşündiňmi? Bolya şu gedek bagyslayan ýöne indikede gaýtalanmasyn düşündiňmi? Ne özüňden anlaňmy? Gayrat eda. Sypatyň uğursun o ödüllük sözüň Antoni. Sıpatyň uğursun o odanlyk sözüniň antonimi. Alo İslam.